Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Men Ýaş Goşunow efirde peýdaly maslahatlar. İlki bilen ähli denallarymyzy ýetip gelen 8 mart bayramy bilen tüýsüregimden öz adymdan şeýlekim mihmanförlüğün nusgaty bilen hyzmat edýän Naýbaşy toý hyzmatlar merkeziniň adyndan tüýsürekde mutlaýar. Erkek kişi maşgaladan eklemek üçin giýjesin günniýde edip işlemeli bolýar. Köplenjem öýe giýjek admy. Şolar ýaly-ýagdaýlar aýallar bilen goklaşyp ýa olaryň göwnüne diýerler. Häzir men size nähili giýjek alanda da aýalyň bilen goklaşma ýylgyryp girer ýaly peýdal maslahatlar bereyim. İlki bilen gapyny kakman kaňyz evtiňize ýagny üst başyňyza hemem ilkinji diýjek sözüňizi üns bermeli. Aýdyljak söz bilen siziň üst başyňyz düzü bolmaly. Başla. Başlık taklatta. Ertir ulluy bir barla var diyem. Şoň üçin giýjek alyna. Başla. Tamam. Başla. İşe barla. Bir barladan esirler. Sözleriniz bilen daş sıpatyny düzü etdiýlerine öte geçmeliler. Aç kapyny hatun, äriň geldi, han äriň geldi. Kapyny aç. Bula handyna malgara. Arty uşlar bula. Nerede ýatsam? Geçsem goňşy. Tagatdan habarym gamay. Näme gäbiň alyp bermeýsin? Salam. Ekenimiz kutlu bolsun. Awa. Ana bir gireýin çağajyklar göreýin, goşgoşy aýtdyraýyn. Sen tek nämen çağasy? Biziň toý edende ýa kay bolly. Entek biziň çağamyz bolanok. Eger de aýalyňyz öýe salmadyk ýagdaýynda onu siz romantik ýagny kalbyny eredýän sözler aýdyň. Geçer. Şunun iki uğurlu gece alıp gelen bilen. Yani bulan kemmeten bizim koğuya esretli hasımamız için ediyen. Düşünüyor musun? Koğuyan dadın giymek için, halayan dadın giymek için, isteyen yerine gitmek için pul gerek. Pulu olsa kazanmak için işlemeli. Bolýar dedim, düşünýän. Ýadansyn gel. Sağ olun. Yine yüzüne daha olma. Kapıyı açmadı, yüzünü açtılar o. Yüzüm şey diyen değil mi? Onunla ben bunu giremem. Ne? Ömür gelmetene. Hemme adyňam artykmaja diýanlar. Romantik bolýam dedi. Öte geçmeliler. Yine canım, başla beni. Pul kazanacak olsam köprek işlemeli, köprek ılgamalı, yatmalılar. Onun men suat yaşlanma. Aýal on gaýrat et äriňe düşünäýdi. Äriň berden alap otyr. Bilekden pişik boýan ýaly fasal otyrlar. Ýoluň o size o ýere ýalyp masar boş durdyňy bilay. Bir ýatmaly, bir ýatmaly. Ertiri ýylan işe diýär biz. Nähili ýere ýaly ikiňi? Çok apyny. Ben yatma, aýryp görüm. O düýk alan ikram pulmagy, izin berýär mi pulny? Sen o bir vurma geçmek için o men näil berýärim lämi? Eklemeli, lämi? Eklemeli bu ýerde. Tamam. Sağ de seri diýänmi? Utadın o. Eklemeni geçýärsin. İkiňi de özüm ekleýän ýa-da satdyň o şu jaýyňy. Ýene bir 30 ýyl krizi digireýin. Sen ýa goňşuň ýaşaňdan ömür boýy bergide ýaşadyň o. Men jaýyny atdy, jaýbyn gider. Üçüncü maslahat. Renallaryň hemmetem sowgady gowy. Şoň üçin jüýüňiz boş gelse de eliniz boş gelmedi. Vay owadan eken nerden aldyň? Kim çizkede? Elim boş gelmeyin dedim. Geçen ettiğim çizke verdim, yol alıp kaçtım. Vay edýdim men gowurýan telefonum. Redmi 9-da. Ýöt edýädim de şuny. Allah. Sawal edýdim. Gowdugyny. Wy, dur. Bula teň telefonum. İnni finki, ne fiýerdin? Men özüme iPhone aldım. Nesip etsin.
Ediydim. Gözüm yum. Güne ortanalık koyanım. Akşama çel sabrım yetmedi. Ere desen arzu ediyen öyme. Sağ ol ediydim. Ediydim. Qadarly dostlar, hormatly ağalar. Dinalaryň çigit ýajak güni bar. Eger siz şol güni tapyp bilmeseňiz, onda planetadanam ullakan problema taparsyňız. Erkekler işlemeli. İşleseňem, ýanky aladajyklar ýygy-ýygydan çykardyrar. Bir gedekde bir ömürlük aladalan ýeňmek üçin bir ýol bar. Siz olaryň kijijik bayramyny uludan mellap berin. Onun üçin hem hyzmatyň çörbasy, meşhur naýbasy toy hyzmatlary siziň hyzmatyňyzda. Her biriňiziň ojaňyzda agdabirlik bagyt arsal döwlet höküm sürsin. Her günüňizi toýdan ýetirsin. Ol toýlarym naýbaşlanmaşdan. Önüslerin üçin sag bolun. Hoş wagtyňyz.